Edaralan, mektepleň, üniversitetleň binalarynyň çür depesinde türkmen baydagy dälle haýsydyr bir başga milletin baydagy pasardap dursa. Resmi dilin türkmen dili däl, tapaklar başga dilde geçirilýän bolsa. Türkmen dilini diň öýüňde görlemeli bolsa, nähil bolurdy? Bu zatlary aýtmak hem aýylganç. Şuňa akyl ýetirsek, başymyz aýlanyp gider. Ona şu wagt şeýle däl bolsa, biz juda kän adamlaryň öňüne borçluduruz. Esasanam bizi şu ýagdaýa getirmek üçin canlaryny ortaga goýan Gaýgysyz Atabaýew we Nedirbay Aýtakow ýaly türkmeniň ägirt adamlaryna ýatsak tursak, tag bolsun aýdyp, olara her gije dilek etmelidir. Olar örän kyn günlerden geçip, ölümüň ýüpünden bir näçe gede halas bolup, ahyry 1924-nji ýylda Türkmenistany gurýarlar. Bizim bu özekli gepleşigimiz şul işlerin gün başına duran, hatta yetkinjek döwründen bäri bu uly meseleni kellesinde pişirip gören Gaýgysyz Atabaýew barada. Gaýgysyz 1887-nji ýylyň 27-nji oktýabryna Mäne owasyna Täçgök Serdaryň owgan aýalynyň dünýäge ýenýär. Belläp geçsek, Täçgök Serdar hem Xiva hanlygyna hem Eýrana garşy bolan töweşlerde uly edermenlik görkezen adam. Ýöne Gaýgysyz 7 ýaşda atadan ýetim galýar. Gaýgysyz ýaşlykdan okuma höwesek bolup 1899-njy ýylda Tejennäki Rus mektebe ýazylýar. Ol maddi taýdan kyn ýagdaýda hem bolsa, okuwy 1903-nji ýylda tamamlaýar. Ol ýaşlykda Rus mektebi okanan bolsa, türkmen dilini şeýle sowatly bilip, Arap hatyna hem düşünýän eken. Pars dilini hem suwara bilipdir. Ol soň 1905-nji ýylda Taşkentde okuwa gidýär. Taşkentde okan döwürleri onda juda uly täsir galdyrýar. Ol ýerde oňa Garrynokur owasyndan özü ýaly nazarkerde tüýs türkmen terbiýeti alan Muhammed-Guly Atabaýew diýen oglan bilen tanışýar we ýakyn dost bolýar. Muhammed-Guly bilen kän kyn işlere baş goşýarlar. İkisi hem watan diýip, türkmen diýip ýanyp tutuşup duran ýigitler. Şeýlelikde Gaýgysyz her türlü ýydarlamalardan soň çyn nosy, dogun okuşan dosty Muhammed-Gulynyň owasyna gidip, familiýasyny dostunyň Atabaýew familiýasyndan alýar da ýydarlanmalardan sypýar. Gaýgysyzyň öňünde şeýle agyr, şeýle kyn mesele durdy. Siyasi ýagdaýlaryň gümürtükligi geljegi şeýle garanky görkezýärdi. Türkmenleriň diňe territorial, resmi garaşlyk babatda däl, eýsem pikir umyt daganyplygy, döwlet edinmek, döwletçilik duýgularynyň jansyzlygy, ýolbaşçylaryň gaýry milletlerden bolmasy känwer azarna hem däldi. Bu ýagdaý Gaýgysyzy uly derde goýýardy. Ýöne şonda da ruhdan düşmän, elini baryny edip işlemeli, halk üçin ılgamaly, zähmet çekmeli diýen pikire berk eýerip huju bilen işleýär. Wagt 1917-nji ýyly görkezende Fevral rewolýusiýasy, Oktyabr rewolýusiýasy ýaly elkinç hadisalardan soň Sowetler gurulyp başlananda Gaýgysyz Atabaýew bu işe iki elläp girişdi. Onun aňyna eýdip beýdip Türkmenistan diýen ýurt gurmaly. Soňam nädeben bolsa öz başlyklygy gazanmaly diýen pikirine gulluk edýärdi. Ol şol döwür Mary Uyez Azy komitetining başlygyna taýlanýar. Şol ýyllaryň agyr gytçylygyna Gaýgysyz şeýle üstünlikli işläp, halkyň uly betbagtçylykdan halas bolmagyna sebäp bolýar. Soň Mary Uyez Sowetiniň ispolkomunyň başlygynyň orunmasary, soň şol ýeriň başlygy bolup işleýär. Soň Zakaspi Oblast Revolýusiýon komitetining başlygynyň orunmasary, soň Türkistan SSR-niň ýer işleri halk komissary, 1920-nji ýylda bolsa halk komissarlary Sowetiniň başlygy wezipesine taýlanýar. 1923-nji ýylda bolsa Bukhara Sowet Respublikasynyň Ministrler Sowetiniň başlygynyň orunmasary bolýar. Ol bu ýokary wezipelerde işleýän döwründe Xiva Sowet Halk Respublikasynyň daşoğly
Bukhara Sovet Halk Respublikasından bolsa Levavi sepi bildirmez göçün bilen Türkmenistanyň adyna geçirýär. Ahirinde bolsa, ýagny 1924-nji ýylyň 27-nji oktýabryna Türkmenistan SSR-ni gurýar. Yeri gelenine aýtsak, Kazakystan, Täjikistan, Kyrgyzstan ýaly ýurtlar bizden 5-10 ýyl soň gurulandyr. Gaýgysy Atabaýew 13 ýyllap ömrüniň ahyryna çelli Türkmenistan SSR-niň Halk Komissarlar Sowetiniň başlygy wezipesinde işleýär. 1935-nji ýylyň tomsunyna başlanan beýgüne tutkatlyklyklara çynam edip bilmän hem munyň sebäbini anyklamak hem bu işi toktatmak maksady bilen Moskwa Stalin bilen gönümel duruşmagy gidýär. Ony Stalin bilen duruşurman şol wagtky NKVD-niň başlygy Girdenek Yezhvin ýanyna uradýarlar. Atabaýew 6 aýlap gynanyp her hili kemsizji günäleri ýönkelýär. Ahyry bolman soň gaýgysynyň gahary gelip, "Maňa dönüklüği boyun aldyryp bilmersiňiz. Asyl dönükler siz. Arasy adamlara töhmet atýaňyz. Halk düşmanlary siziň özüňiz." diýip oturan polu çüýleni oturgucunu koparyp sülçüýniň depesine indirýär. Şol wagt Atabaýew soğruk edilen kabinetinde atylyp öldürilýär. Şol günüň ertesi oňa ölüm jezasy çykarylýar we hamana şol hökümden soň atylyp öldürilen ýaly resmileşdirilýär. Ol Yezhvin edarasyna 1937-nji ýylyň 11-nji iýulyna girýär we şol ýerden gaýdyp çykmaýar. Tarih şol bir zady aýlap dur. Zalymiň eline güç geçse hemişe özünün diýenini göwürçek bolup, hemme kişini edil özü ýaly pikir eder ýaly etjek bolup, hatta pikirlendirmejek bolup niceme adamlara zulüm edýär. Muny hem näme üçin edýänini özü gowy de halk üçin edýän diýip özüni anlaýar. We iň soňundan hem bu dünýäden eden işlerine puşman edip armanyna gidýärler. Ýöne halk hiç wagt özüne yürekden iş eden adamsyny ýatdan çykarmaýar. Onu da magulukda ýatlaýar. Adyny nefil geçirip milli hakydasynda saklaýar. Ine görüşimiz ýaly şol döwürler öz wezipelerine baýranyp, gaýgysyzy kösenleri, gynanlary hiç kim bilmedem, tanamadam. Ýatlaýsagam ýamanlykda ýatlaýar. Emma gaýgysyz Atabaýewiň adaglarına welin tutuş millet ör turup oňa öz hormatyny görkezmek isleýär. Yatan ýeriň ýakty bolsun, ägirde adam. Nesiller sana münasip boljak bolar.